Essalawmalikim mähriban diňleýjilem janyňyz sag bolsun şu aşakda gidip duran halypamyň aýdymy Hajy Ýazmämmedowyň ýetmedimi diýen aýdymyny aýtdym şol aýdymda gaty gowy zatlar ýazdyňyz aşagyndan janyňyz sag bolsun Allajan ýörite Siwan studiýa bilen ýörite ýetmedimi aýt diýen aýdymy awtorski aýdym ýazdyk bölejigini aşakda paýlaşjak ýöne müňden geçse şuň laýygy gowy ssenariýaly gowy klibi bilen hödürlejek size. Janyňyz sag bolsun diňläň lezzet alyň. Seni söýsün saňa meň ýaly baksyn Men giderin indi yza bakmaryn Bolýala sen öz diýeniňi tapsaň Saňa edenim ýetmedimi aýt Her diýeniň etmedim aýt Ýüregimi sen ýakmadyňmy Sen başga bakmadyňmy aýt Ýoluň ýol bolsun bilenimden galma Janyň sag bolsun.